Güýçlendirilen howpsuzlyk çäreleriniň arasyna 11 fevralda Irden Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nowbatdan daşary mejlisi öýdi işine başlady. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysy Anna Aşgabatyň merkezine ulaw hereketiniň çäklendirilendигini, ýöne şäheriň beýleki köçelerine köçe ýol hereketiniň adatdaky tertipde ýoly goýulynyny habar berdi. Maradaky habarçymyz vilayatyň administrativ merkeziniň Moğol Nepet we Kemin adly merkezi köçeleriniň petiklenendigini, köçelerde polisiýa, milli howpsuzlyk we yangın söndürücü gullukların işgärlerinin görelenligini habar verdi. Döwlet telewizionynyň efire berilýän Watan habarlary gepleşiginiň ýerdenki goýberişine habar verilmegine görä Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Aşgabatyň maslahatlar köşkünde Halk Maslahatynyň nowbatdan daşary mejlisine gatnaşdy. Mejlis paýtagtyň maslahatlar köşkünde Ahal vilayatynyň Agoý binasyna Balkan daşawy Lewap we Mara vilayatlarynyň ruhyýet köşklerine sanly ulgam arkaly geçirilýär. Döwlet mediasyna görä Berdimuhammedow mejlisi açyk diýip oglan edip onuň dowamyna 2021-nji ýylyň jemlerini we geljekki 30 ýylyň ösüş maksatnamalaryny garaljakdygyny ma'lum etdi. Prezident Berdimuhammedow şol bir wagtyň özüne Türkmenistanyň parlamentiniň ýokarky palatasynyň Halk Maslahatynyň başlygydyr. Konstitusiýa Türkmenistanyň prezidentine Halk Maslahatyna başlyklyk etmegi gadagan edýär. Kanun çykarjy we wekilçilikli parlamentiň ýokarky palatasynyň ýygnagynyň 1-nji bölüminde Prezident Berdimuhammedow ýerine ýetirji häkimiýetiň ministrler kabinetiniň giňeldilen mejlisini geçirdi. Azatlyk radiosynyň maradaky habarçysy Halk Maslahatynyň mejlisinden bir gün ozal 10 fevral güni akşam saat 8-den soň şäherde adamlaryň hereketiniň berk çäklendirilip gödäwçiligiň güýçlendirilendigini habar berýär. Maglumata görä akşam saat 8-den soň dukanlar ýapyldy. Polisiýa işgärleri köp gatly jaýlaryň arasyna 3-4 bolup üýüşip oturan adamlary dargatdy. Ýekelikde oturan adamlardan hem öýlerine gitmegi talap etdi. Güýçlendirilen gödäwçilik çärelerine ýol gödäwçilik gullugy, polisiýa işgärleri we ýangyn söndürüjü gullugyň işgärleri gatnaşdy. Habarçymyza görä akşam saat 10-dan soň Marynyň köçelerine ulaw hereket hem çäklendirildi. Finçiler Halk Maslahatynyň nowbatdan daşary mejlisine Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly we orunmasary Serdar Berdimuhammedowyň prezident wezipesine götürilmegine mümkinçilik töretjek kararlaryň kabul ediljekdigini çaklaýarlar. Gysgaly mejlis 11 fevrala 15 ýyl mundan ozal Gurbanuly Berdimuhammedow prezident oglan eden saýlawlaryň geçirilen gününe hem-de Serdar Berdimuhammedowyň bir ýyl mundan ozal vice premier wezipesine bellenen gününe gabat getirildi. Prezident Berdimuhammedow ýanwaryň başlaryna Gazagystana suwuklandyrylan gazyň bahasynyň birden ýokarlanmagy bilen tutaşan tolgunçuklaryň arasyna 7 ýanwarda Halk Maslahatynyň nowbatdan daşary gysgaly mejlisini geçirmegi teklip etdi. Anny uny ýerden öýdi işine başlan mejlis 2 bölümden ibarat bolup ara kesmede sadaka berildi. Mejlisiň dowamyna geçirilen hökümet maslahatyna ýurduň maliýe we ykdysadyýet pudugyna gödäwçilik edýän vice premier Serdar Berdimuhammedow 2022-2052-nji ýyllar üçin taýýarlanan ösüş maksatnamasy boýunça hasabat bilen çykyş etdi. Munyň ýa-da Gurbanuly Berdimuhammedow bu resmi namany tasdiklady. Bu makala efir üçin taýýarlanýan wagt Halk Maslahatynyň nowbatdan daşary mejlisi dowam edýärdi. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi mejlisiň dowamyny döwlet durmuşyna degişli möhüm kararlaryň kabul ediljekdigini aýdýar.